الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly Müslüman doğanlar, Allah Tebarek ve Teala'nın ve Ta'ı cumulunna ediyen ve etçek ta'adı uvadetlerini di, etçek duayı dileklerini di, cumuvunu, govunu, govu işlere deyin, sevap kazanayın, sevaplarımızı bol bol kat-katına yazılacak günlerde, bu günlerde hayır hasanat ediyen hayır hasanatlarımızı Allah Tebarek ve Teala öz dergahına fi sebilillah Allah rızası için edilen amallardan aylanlarıp kıyamet mahşer gününe de rahmet edip radi olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanlarsın. Hormatly Müslüman doğanlar, geçen cumamızda maskala terbiyesi var arada vaqdı etmeyene başlayaptık. Şol vaqdımızın yartınla da tamamlayaptık. Galanını da bu cumada vaad etmekle size söz veriptik inşallah. Şol vaadımızın devamını etmeklikçi eşideni de vaad ediyeni de ehli ümmeti Muhammediye eşden qovluqlarını amal etmekliği Allah-u Teala nasip etsin. Bir kiçilecik girişe değil inşallah. Geçen cumamızda Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın esas maşgalı varada aydan bir hadis-i şerifini aydıptık. Ol hadis-i şerifi de şu diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eyyuhan nas, inne lekum ala nisaikum hakkan ve inne lehunna aleykum hakka. Yani ey adamlar, sizin ayallarınızın boynuna hakkınız kendir, ayallarınızın da sizin boynunuzda hakları kendir deyipti. Ve erinin, ayalının, çağalarının önüne haklarını aydıp veriptik. 4 tane hakkı vardı. Birlencisi erkek adam ayalının, çağalarının namusunu qorap, onun hemişe qalası olmalı deyiptik. İkincisi de ayalına, çağalarına halal haramı tanıdıp, halala yapışıp haramdan kaçmalılığını öğretmeklik borcu deyiptik. Üçüncüsü de ayalına, çağalarına halal yedirecek olmalı, halallıkma bilen kazanç edecek olmalı deyip aydıp veriptik. Dördüncü, erkek ayağına zulmetmen, çağalarına zulmetmen, teriye bilen, söz bilen, dil bilen, yumuşakluk bilen maşgalanı yürütecek olmanı başarmalı. Şu 4 tane borcu var deyiptik. Käbir misallar getiriptik, badıklara, gurrunlar aydıptık. İnşallah aklınızda, yadınızda qalınlar deyip umid ediyat. Ve ayalına, maşgalasına zulmetmen, mümin musulman olup, ayalınam, çağalarınam halal yolundan alıp gitmeyen, başarıp haramlıktan alıp gitmeyen başaranların kabırları 70 kez giyinelip cennetten bir bakça olacaktur deyip bir hadis aydıptık. Ve ayalına, çağalarına zulmedip onları halal eklemen, haram etse de farkına bolman, halal dağları öğretmen, eğer öyle bir yaşa verse bollamır etse onun yadanim dinar saran bolbam ayağını zulmetse onun kabır onu kısacaklığı, kösenç görcekliğini ayan ediyen bir hadis-i şerif aydıptık. Şeylerliklerinin başka görünümlerle vaazımız tamamlanıptı. Inni geldik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mahal aydıp veriptik hadis-i şerif. Bu cumamızda şu hadis ile başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmelul mu'minine imanen ahsanuhum hulukan ve khiyarukum lisanihi li nisaihi. Qowuqlyk hasiyetli adam imanlı musulman adamdır. Sizin en qowuyunuz ayalına hormat edip agdwiligi saklayan adamdır deyipdir. Ayalın bilen hemişe deň boljak bolup durmalylar, yumşagraq bolup ha deyip her bir dabar eden ulugy kılık tudurup bermen, giňirak bolup agdwiligi saklayan, yumşak bolyan imanlı adamdır. Şonun ýaly bolmalydyr diýilen hadise uyup agdwiligi saklajak bolmaly. Indi ayalların erlerinin üstündäki borcunu aýtdyk. Erlerin ayalların üstündäki borcunu, 4 tanyk borcunu
Indi Peygamberimizden sorayalar, ya Resulallah, erkeğin ayarlığı hak näme? Erkeğin hem ayarlarda hak vardır, o näme deyip soranlarına Peygamber aleyhisselam cevap berýär. Alla temna nefseha. Adamsı bir buyruk buyuran wagtynda onun boyun gasyrmaly däldir. Hiç wagt adamsynyň göwnüni ağırtmaly däldir. Hiç wagt adamsynyň halamazak işini etmeli däldir diýipdir. Alimlarımız aýdy, hatta eğer ruhsat bermese, ayallar gowy dinlemeli bugünkü wagtymyzda hasam hemmemizden dinlemeli, emma ayallar geçen ede erkeklere kıyasan aýtdyk. Erkeklerine ayarlaryň üstüne borcuňyz şunçadyr. Şu zatlar etmelisin deyip. Indi ayarlaryň borcu geldi. Ayarlaryňda plança diýilen zat ýok. Ömrü ötünçe geçen jumada nikah ilan naqi bagşetdim ödüm diýilen näkin manasy näme diýen aýdypdyk. Näme di? Ömrü ötünçe şol äriň hyzmatynda bolmaklyk. Şoňa wepaly bolup Allah'ın razı etjek bolmaklyk. Çünki ayal masalan düşünjende şu bolmaly. Allahu tebaraka ve teala ayal adamlary erkek adama hyzmat etmeklik üçin yaradypdyr diýip nikahlanan wagtynda da meniň nesibemde şu äre şu erkek hyzmat etmeklik düşdi. Şoňa wepalyza dogry bolup hyzmat etmeklik nesibetini duada bolmaly, dileýde bolmaly, gayrat etmeli. Indi ayarlaryň erkegiň näki borcu diýilende äri näme diýse diýen etmeli, äriniň rady boljak görnüşini ýaşamaly. Şu var, äri haram iş talap etse, onu etmeli däl elbetde mümin adam. Bir uğurlu yolunu tapıp äriniň hidayete gelmeýin dua dileýde bolmaly, başga ýollaryna uğruna çykmaly. Haramlyklardan başga dogry normal durmuşda ärine hemen talap etse, ayal äriniň göwnüni tapmaly. Hatta alimlarymyz aýdypdyr, äri bir ruhsat hiçerik çykyp bilmez, äri bir ruhsat nefil orada da tutup bilmez diýipdir ayal masala. Farz bolan orada aýnak orada tutmaklyk hemmemizde farz, onu tutmaly, emma ayal masala äri ruhsat bermese nefil orada da tutup bilmez diýipdir. Bir nefsiniň islan wagty agdy bekil bolmasyn diýen pikirde äri ruhsat bermän şuň agdyňa nefil bekleme, men senlik işim bolabilir diýip agdyňy bekleme diýse, o da beklese diýipdir. Melekler, perişteler te agdyny açynça gargar şoňa diýipdir. Äriniň diýeniniň garşysyna gitdi. Eger ärinden bidiň gitme diýen ýerine gitse, te dolanyp ýygyny öýüne gelýänçe perişteler gargar, äriniň aýdanynyň tersine gitdi diýip. Şonuň üçin gayrat etmeli, äriňi bir zat diýse, şonuň radylygyny kazanjak bolmaly. Ýok diýdim, uğurly ýoluny tapyň, rady edin, ondan edin şol işi. Rady etmän äriňiň diýenine ters gitmek dogry däl. Peygamber aleyhissalatu vesselam döwründe bir ayal maskala bar eken diýjem. Peygamberin bir hadisi var, şu hadisin açıklamasında. Ol ayal maskala şeýle gowgylyk häsiýetli, takwa, gafyrdan gelene de güler ýüzli, goňşulary bilen gowgatnaşykda, hiç bir zady bahana tapman, söwüşmän, uruşman, çağlardan halal terbiýeler, şeýle bir gowy maskala keri. Hatta eğer öýünden gelse, öýüne işten ýer gidip, aňşam gelip eklenşiň gidip gelip öýrene äri, ya da öýüne gelende gamgyn bolsa, ärine şu söz diýen eken: "Ey adamym, eger seniň şu gaýgyň ahyra düşýün bolsa, o dünýede ýagdaýym nähil worka, halal işlere dogry durulýamkem, haramlyklardan ýeterince gaçyp bilýämkem, Allah Taala'nın rahmetine duşar olanlardan mormukam, ya dowdahylardan mormukam dip kıyametin alad edip o dünýäň aladasynda Allah'ın rıdasynyň aladasynda bolsaň diýipdir. Allah Taala seniň ahyra düşýän diýen gaýgyň köpelsin diýipdir. Eger şu gaýgy mustawala oturmaň şoň üçin bolsa diýipdir. Eger de seniň şu gaýgyň dünýä üçin bolsa, onda bu dünýä pany bir dünýädir. Onuň üçin gam çekip oturma, bu dünýä garybyň baýyň deňezinden geçip gidip oturandyr diýip ärine göwnlük berýän eken. Takwalyk görnüşinde, takwa bir gödýetimde ärine şeýdip göwnlük berer eken. Ondan bu goňşy golamlaryndan sahabalar var. Bu sahabalar bu ayal masalan şeýle gowgylyk häsiýetligini görüp, bize de nesip etsin, biziň hem saglamyda diýip, Peygamber aleyhisselamyň ýanyna barandan şu ayal tarif edýärler. Ya Resulallah, şunun ýaly bir ayal maskala we şeýle gowgylyk häsiýetli, ärine de gowy hyzmat edýän, goňşy golam dost ýarlar bilen gowatnaşykda bolýan, gapyndan gelen mehmanyda sen Allah'ın rızası üçin, Peygamberin sünnet diýip
o hizmet ediyen şeyle bir gow ayal maskala var diýip Peygamberimize tarif ediýärler. Peygamber aleyhisselam begenip şu hadis aýtdy diýär. Ey meniň ümmetim, siz şol ayalym meniň tarapymdan salam aýdyň we oňa şol ediýän işi üçin Allah üçin uruşda şehit bolanlaryň sogabynyň ýar-ýar sogap bardyr diýip aýdym diýipdir. Yani şoňa men adymdan salam aýdyň, berekella şonuň ýaly dowam etsin, gelecek nesilde şonuň ýaly görelleri bolsun. We bilsin diýipdir. Allah ýol üçin, ana göktepe galasynda ar üçin, namus üçin, watan üçin şehit bolurlar. Ar namus üçin, din üçin, diýanet üçin, hak üçin canyn ortaga goýup şehit bolanda näme sowap bar bolsa, bir ayal maşgala ärin rady edip gowgulyk häsiýetli bolsa, şu Allah üçin canyn ortaga goýup şehit bolanlaryň ýar-ýar sowap bardyr diýipdir. Şoň üçin ayallygonlarymyz ediýän hyzmatlarynyň boşa gitmeýänligini bilmeli. We birde erkek adamlar cuma namazyna gitse, ya bayram namazyna gitse, kän sowaplar var diýip şu käbir cuma üçin edilýän wagtlarda, ya bayram namazy üçin edilýän wagtlarda kän wagtlar aýdylýar. Ayal adamlar cuma namazyna da, bayram namazyna da eger musallat boljak bolsa, o joňuny o mehman gelip şoňa hyzmat etmeli bolsa, nahar bis düşüne ya öý işiginiň ýetişigi bilen ýetişmeýän bolsa, oňa hukman näl gitmek. Ýöne gitse bir cuma namazyna, bayram namazlaryny, gowdatlary urun, çağlaryny ursa gowy. Ýöne erkeginki ýalys ulu şertdiller ayalynky. Ýöne gelýärler berekella gelmeli, gelenne orada boş gitmejek bolmaly, bir daglar öwrenjek bolmaly, sogap kazanjak bolmaly. Ýöne şunu bilmeli, gidip bilmän, gelip bilmedik günlerini Allah rızasy üçin öýü ojugyna ýetişjek bolup gelip bilmeýän bolsa, är gitdimi? Är nämen geýip gitdi? Şol aýalynyň ýuwan ütüklenişini geýip gaýtdy dämi? Äri iýip huzur gaýrat edinni, näme üçin bir amal edeýin, o işläýin halal gadaýnaýyn, ýaşamak üçin iýmek içmeli, gydaly bolmak gerek. Aýaly ärine şol hyzmatlar edip, äriniň iýjek işegine geýjegine fer edip uğratdymy? Şu äri gidip cuma namazyna barsyn, wagt namazyna barsyn, ýa başga sogap işede, näme sogap işetse, aýalyna şol ýazylyp dur. Eğer ayal bir-biri bilen baglylygy şonno. Ayal gidip bir sogap işetse de, eğer bir gowulga urasa gidip sogap işetse, aýaly ärine de şo ýazylyp dur. Amma haram işediýän, ýalňyş işediýän bilibem, aýalyna bir fark bar, ay borlay ıňırdamasa bolýa diýip haramynyň öňüne almasa, näme haram işetse de ärine de şol ýazylyp dur. Çünki sen jogapkärçiligiňde ol aýal maşgala. Çağalarynda aýnan şonu ýalyp. Şoň üçin gaýrat etmeli, gowgulyk häsiýetli bolup alqysaljak bolmaly. Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde aýdýa ayallara değişledip, erlen radi etmeklikleri üçin. Bir ayal ölün wagty şonuň äri diýe şol aýalyň tabydynyň tutup beginini aýalynyň tabydyny götürüp barýan, men şu aýalymdan müňde bir radidir diýse diýe Peygamber aleyhisselam hadisi. Şol aýal hukman cennete girer, cennet şoňa wajyp bolar diýipdir Peygamber aleyhisselam. Şoň üçin äri aýaly özünden öňe örtü, ölägede tabydyny tutup barýaka ýylgyryp, ay dinim o diýip dursa, Allah takladyn ol gowy däl. Şoň üçin ärleri, aýallar ärleriniň radiligini gadanjak bolmaly. Ärler aýallar ölenne şeýle maňa gowy hyzmat edipdi. Allah radi bolun, Allah men şu aýalymdan radidirn diýjek derejede aýallar ärlerini radi etjek bolmaly. Eger şonuň ýaly gatsa diýipdir, tabydyny götürüp jaýlaman edene äri, men şol aýalymdan şeýle radidir, müňde bir radidir diýip göwün hoş bolsa, radi bolsa, kıyamet gününde Allah Teala şol aýaly cenneti eder diýipdir. Mawtumul Atamyň bir sözü bardyr. Ömür sal artar, alqyş alanyň garaş galynlarma da ýaşy tyýyndyrar diýär. Şoň üçin alqyş aljak bolmaly, aýallar hususan ärlerinden alqyş aljak bolmaly. Emma ärin radi etmän, çala bir yeter yetmez bir zady bar bolsa, senden bir är bomy, ilünne plan wa, bizde oda ýok, onuň maşalaňa ay plan, ay pyssygan diýip, bir Allah Taalanyň fiine edip beren garyplygyna çydaman äriniň gowuny degip, gelen wagty ýadap gelen wagty onuň ýenişini aw edip, hüngürdäp, onu näde etse diýipdir. Peygamber aleyhisselam hadis-i şerifinde aýdýar: "Awwalu ma tus'alul mar'atu yawmal qiyamati an salatiha thumma an haqqi zawjiha." Kıyamatda
ayallardan birinci namazından sorarlar. Ondan soň adamyň radi etdiňmi diýip şonu sorarlar, hormatyny sakladyňmy diýip sorar diýär Allah Taala. Adamsynyň hakyndan soranlaryna adamsy nerda bolsa, namazlym bolsa da dokayanjakdyr diýipdir. Adam radi bolsa Allah Taala ýalkajakdyr diýipdir. Başga kär ayatlarda gelýär Allah Taala ayal adamyny erkek üçin yaratdymy? İmandan soň öz buyuran namazyndan ömün äriň radi etdiň men şolara hyzmat etip seni yarattım diýip äriň radilygyny sorar diýär. Hawa diýse ärinden sorarlar, radi bolsa onuň eýlik soraglary geçer diýen o ayatlar amma. Garaz kıyamet mahşer gününde ayal adamlaryň alad etmeli zady iman ýalyk, namaz ýalyk önemli esas soraglaryň deňesinde äriň radi etdiňmi diýip soruljakdyr diýen düşünjelerini bolmaly we ärlerini radi etjek bolmaly. Ýöne ärler hem ayallar biz radi etmeli, etjegini edip olara zulm edip diňe ayallarny onu talep etmeliler, garşylyklaýyn bolmaly. Ärde ayalyna geçirilmeli. Ayalyň owwalana ayalyň sana mehriban bolmagy üçin ayalynyň uğrun dilini tapjak bolmaly. Garyban bolsa, bayan bolsa. Şonu da bolsa ikisi bir-birine bagly. Herse öz ýerine agdy birlik saklajak bolsa inşallah. Ol masgalada näme bolýar? Agdy birlik döwran sürýär we agdy bire taňyr bir, agdy alanyň gaňyry bir diýilen zat da şo taýda göwgörýär diýjem. Türkmende bir söz bar diýjem. Eli ýor, iki el birigip ýüzü diýär. Şo taýda iki el diýeni är ayal. İki el birigip ýüzü ýor diýeni är ayal agdy bir bolsa, ahlakly, gowy terbiýeli bolsa, iki el näme? İki el birigdimi? Şo är ayal agdy bir bolmy? İki el yüzü ýordy ýani şu är ayal birigip iki el ýaly birigip yüzü ýuşaýal iki är ayal agdy bir bolup ahlakly bolsa şu yüzü ýordy ýani neslini ýor çağlary oğulgyllary arassa bolar diýdi şo. Şoň üçin iki el birigip yüzü ýordy ýani eli jemaat är ayaldan kastedilýär, är ayal birigip agdy bir bolsa nesli gowy bolýar, arassa ahlakly gowy terbiýeli maşgala şonda çykýar diýjem. Ýöne günümizde är aýallaryň agdy bir bolmady, hele ýaşlarymyň agdy bir bolmasy biziň türkmenlerimizde ir öýle, daşarylarda beýle de biziň türkmenlerimizde ir öýle 18-20 ýaşady, 22 ýaşady öýörýärler. Gowy zat öýlenmek, maşgala edilmek ol bir gowy zat ýöne ýaşlarymyz ýaşlyk edýärler. Kä öýlenýän, durmuşa çykýan ýaşlar durmuşyň näme diginen bilen aklar. Şoň üçin aqsaqal ýaşullarymyz, ulularymyz terbiýeli, ahlakly bir türkmen milliligimizde ata-baba däp desturlarymyzda maşgala üçin näme esas zatlar öwredip gidipdirler, näme esas zatlar miras edip goýupdyrlar maşgalaň agdy berligi üçin şonu öwrenip biljek bolmaly eje qaqalar. Gyýnan ýaz-kä eje qaqa bolup şol ýaş durmuş guran maşgalaň terbiýelemek üçin özlerini terbiýe ýok käbirlerin. Ýogdam şu günümizde 40-50-60 ýaşly ayallarymyz ol terbiýeli, orsun Huda ýok diýip gyýgyryp duran kommunizmiň döwrüniň terbiýeli, kommunizm döwrüne seretmezden terbiýeli bolan ayal maşgalarymyz ýapykly bolan, dar däl giýingeyinen, ata-baba islam dinini uruştuz meýletin kabul eden ata-babalarymyzyň özüne jemlen milliligi, anassalygy, ahlaklylygy özüne jemlen milli geyimi, edim gylymy, däp desturuny hamala şolardan öwrenemedik ya Allah. Şo urf öwrüne şonu amal edip bildi biziň köni garry enelenmedi, mamalanmady. Şeýle bir enelenmedi, mamalanmady bolly. Durmuşa çykyp 40 günlük wagtyna äriniň ýüzüni bile dolu bilmän o dowr o är bilen güler ýüzlü bolýarlar ýöne edepsizlik äriniň ýüzüni bile dik durup seretmäni, gönmel ýüzüne seretmäni biedepli hazap edýän terbiýeli enelenmedi bolan biziň. Ondan şu düşünjede edepli bolup äriniň ýüzüne dolu seredip bilmän suratyny seretip gören aýallarymyz bolan biziň. Ondan 40 günlük wagtyna da är uruşa gidýär. Ýerinde bir çağat garta galya galmady. Şoň awraýyny saklap 80-90 ýaşyna oturan aýallarymyz enelenmedi wa biziň. Şonça ömrünim hiç bir awrat ýerini açman, dar geyinmän, bulayara bodora goý diýen diýdirmän, awraýlaryny saklap, ýerinde galy äriniň alan amanatlaryny, ogullary ýyllaryny gowy terbiýelep ýaşan ene mamalarymyz waglar.
Günümüzde şol ene mamalamyzy şu gün 40-50 ýaşly aýallar gördü, görmedilermi? Gördüler ha şonu. Terbiyetine mallylar. Şu bir-birinden galmajak bolup ay iyiliň çağatamma iyille de barla, iyillen çykma diýipdirler diýip, iyil onun içinde bir dar yarım yalan sıra giyinýän bolsalar, şondan gallyrmajak bolýarlar. Tersine gallyrjak bol, tersine olar öz gyýdyňdan görelli alar ýalyk terbiyelesen öz gyýdyny. Bar günümizde diýjem, azam bolsa şu hakykat erkekler dik durmaly we aksakal ayallar, aksaçly ayallarymyz, enelerimiz, aksakal gojalarymyz oğullarını, gyýyllaryny, aktyklaryna ata-babadan gelýän gowdäp desturlarymyzy dogruca düzgünce geçirjek bolmaly. Gynanýar şol şeýle däl şu günümizde. Az şolatlar. Hormatly prezidentimiz günümizde biz gaty bagtladım türkmenler. Döwlet edaralaryna sinediňde görüň. Ýok, orta mektepleri, ýokary okuw jaýlary, geýnişlerine bir seredin şolon. Hormatly prezidentimiz türkmen milliligimiz, biziň ata-babalarymyz ahlakly, edepli, ýarym ýalaňaç bolan näliýip yıllardır hemmedi ors bolsun kim bolsun türkmen mektebimi, türkmen ýokary okuw jaýymy goşorundanlar ýeňi kellesi boş däldir. Baştonumuz öz ýerine öz gedegini edip oturýarka, o ýekaja ödüne hiç halkam bir bolmaly. Halkam öz neslini şonu talep etmeli. Diňe mektepde okuw jaýynda gaýa iş edaratynda gabaýla bolmaly. Öýüne gelen soň eje kakada şonu talep etmeli. Iki taraply bolmaly, şonu gowy nesil terbiýelenýär. Arada hormatly prezident ýürüt öz çykyşynda günümizden klip diýerler, her hili medeni diýişgärleriniň dünýädäki Ýewropa ýurtlaryna öýkülmän öz türkmen milliligimizde çykyş etmeliklerini ünledi. Şu zat biz türkmenler üçin, dinler türkmenler üçin ullakan bir bagyt, ullakan bir tekke neslimizi arasda terbiýelemek üçin. Ol 12-nji asarlarda ondan öňler Selçuklu döwleti, Osmanlı döwleti şu türkmeniň eseri şo türkmenden dören döwletler şolar. Şol döwletler menniýen wagtynda islam dininiň ahlakly, günümüzdäki terroristler veya Wahhabizmiň döredýän zalim, zulümlülük ýalylarla olar ahlakly, adalatly islam dini ýöredip bilen adamlar. Ata-babalarymyz şon ýalyk görellili döwlet, görellili nesil bolupdyrlar. Şol döwür bizden ahlaky öwrenýän ekenler daşary ýurtlar. Ahlakly bolan üçin, emma günümizde asly özü musulman, türkmen diýip tananýan ýaşlarymyz Allah'ı tanamayan adamların daşary ýurtly käbir ýerleriniň bir türkmene gelişmejek gylyk häsiýetine ulanjak bolýarlar. Onu ýal etmeliler, öz milliligimizden daşda durmalylar diýjem. Şoň üçin ýaşullarymyz, ulularymyz ýerine terbiýäni saklamaly. Agdy bir maşgalaň dargar her ýerde akylly aksakal ulyň bolmasa diýipdirler. Şoň üçin gaýrat etmeli, türkmenligimizi saklajak bolmaly. Türkmenligini saklamak diýmek, musulmanlygymy saklamak diýmek. Çünki türkmen özüne dolulugy musulmançylygyň gow ahlagyny, yumşaklylygyny, geçirimliligini, gow häsiýetliligini özüne siňdirmäni başarypdyr. Bizin şonu saklap neslimize geçirmäni başarmaly. Gaýrat edeýin. Gara giňişleýin maşgala terbiýeti barada aýtdyk, emma wagtymyz geçen wagtymyz erlerin, ayarların üstündeki borcu değil, bu wagtymyz ayarların, erlerin üstündeki borcu. Ayarlar näme etmelidik? Peygamber sallallahu Allah Teala'nın ayetine, Peygamber sallallahu hadisine göre ayarlar erlerin her etmeli, yer etmeli, radi etjek bolmaly we olaryň radilygyny gazanjak bolmaly. Yeter etmediräk bir günde ýaşaýan boldan sabırly boljak bolmaly. Bir gün Hazreti Ali kerremallahu wejh öýüne gelen wagtynda görse Fatyma enemiz keselläpdir. Ullukan bir terbiye alarlyk bir zat. Sabryň netijesinde, fedakarlygyň netijesinde, gariban bolsaň Allahyň ryzatyny gözlemekligiň netijesinde bir gowluklaryň barlygyny aýan edýän bir Hazrat Ali kerramallahu wejh üstünden geçen bir rivayet, üstünden geçen bir waka. Öýüne gelýär Fatyma enemiz Peygamber sallallahu gyýdy bilýän Hazrat Ali kerramallahu wejh de Peygamberiň doguna bolan jigti hem giýewsi. Fatyma enemiz yaraman yatan eken. Onuň gapdaryna turup ayalyna gowunluk berýän Fatyma jan giňirek bolna bu garyplygyň bizden geçer, ene eýle bolmaz, beýle bolmaz diýip gowunluk berip oturan keselläpsiň yaraman yatan ekeniň Allah şifa bersin. Näme gowunyň isleýär diýip bolup ýatsyna yaraman ýatsyna ýüregi awap Hazrat Ali kerramallahu wejh Fatyma enemizden, Fatyma da Zahra enemizden näme isleýänligini soraýar.
Fatıma enemiziň edebine teredin. Plan adetleyen diyenak. Borlo diye ey Ali diye sen bir garip oglan. Men isleyen zadymy aýtsam, senem onu tapıp bilmän kösenörsiň, gynanarsyň, geçer gider sabır etsem diye de aýtmaýa. Edebine tered. Sen men ärim isleseň islemeden bar men göwnüm bitirmen kesellikden gutular isleyen zadymy getir diýip duranak. Sen bir garip oglan ýa. Birden aýdan zadymy tapman, gynanaýma diýip aýdanar. Yok diye sen alad etme taparın. Ayt dip ısrar ediyor. Talep edip duruyor. Fatıma enemiz ona birce bir nar getirey diye. Yekece bir nar getir, göwrüme edirişmal, şonu üfleye diye aytdı diye. Hazret Ali kerramallahu vejh, Allah'ın yüzünü ağ etsin, radıyallahu anh, şol nar almanıda pulu yoktu diye. Gidiye bir sahabe dostundan, ey dostum diye, ayalım Fatıma yaranak diye, bir canar üfleýä bolun, şonu almana pulum ýok diýe. Sen maňa bir real kardyna ber, men sana elime düşen wagtyna gaýdyp berer niýede? Birje real kardyny alýa. Gidip ol birje reala birje nar satyn alýa. Indi begenip 52 narly, häzir baran Peýgamber Aleyhisselamyň aýalynyň gyýdynyň öz aýalymyň göwnüni tapar, begendirer, şu nary iýdirer diýip begenip öýüne barýan Hazret Ali kerramallahu wejh yumşak gowully bolan özü mätäs wagtyna elnäkice tapandadyny özünden mätäze gaýgyrym, özünden mätäze gaýgyrmaýan ahlakdaky sahaba öňünden bir garip bir ýaşul çykýar. Görýärdi ey Ali diye. Senden merhemetliğini men şu güne seni görmedim diye. Men 4 gün bäri aç diye. Ýagdaýym halym harap. Maňa hiç kömek edýän ýok. Elindäki nar maňa beräýdi diýip ýalwarmany durýar. Ýa garip adam. Hazret Ali kerramallahu vejh öýde aýaly garaşyp otur. Aç. Hem yaranak. Ola bir ýadyny öçýän nara bir seretdi diye, ýa gariba bir seret diye kelletine şu gelýär. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Duha surasynda Allahu tebaraka ve teala bir ayet aýdýar. Wa ammas-sa'ila fala tanharu. Dileýçiniň dilegini boş gaýtarmaň diýilen ayetde. O sahabalar şeýle bir sahaba semi'na ve ata'na. Eşittik ve boyun olduk. Eşten dadyny hemen boyun bolýan ayet-i kerimede Allah Teala mätästenden bir da dilek etse dilegçini boş gaýtarmaň diýe diýip şu ayete boyun boljak bolup aýaly ajam bolsa sen menden mätäsirek Allah Teala maňa da bir ýerden ýetirer diýýäde şu nary ýanka berýär. Indi ýüze salyk öýüne barýan ýüze salyklygy ol nary elinden bu garibe berenligi üçin näl? O garibiň ihtiýagyny, on garibiň gereklerini berenligini begenýä sowap gadananna. Ýöne Fatıma enemiziň öňüne baryp näme diýjegini bilmän. Şuňa gynanjyndan ýüzüni aşağı sallaýar da gynan çykalla ýokardakyla ýuwaşrak hyzmat edäň haýyş edýär. Gynanan bir halyna öýüne barýar, görse indi bardaýar Fatıma enemiz her kel yaraman ýatan görjek. Maňa da nar berilmediğini ökünjek, näme diýjegini bilmän barýan. Barsa Fatıma enemiz bilini guşapdyr. Dikkirdäp ýör, yaramaýany meňdäne howlun öýüşigini firpör diýär. Hayran galan Hazret Ali kerramallahu vejh Fatıma enemize ya diýär Fatıma enemize sen yaraman ýatyrdyň däm men gidende bir nar isläpdiň, yaraman ýatyrdyň. Bu yaramaýany meňdäne akly bu halyň diýenne Fatıma enemize aýanna Peýgamber Hudaň gyýdy. Ey Ali diýär, ol gariba diýär nar berdiň ha diýär. Şol nary sadaka eden wagtyňda şol wagt Allah Taala men ýüregimden nara olan islegimi keselim bilen bile ayırdı koyverdi diye. Sadaka diýilýände müň welany ayırar diýen şol. Özünden mätäziň geregini gidirdi, Allah Teala da on gerek zadyny gider, mätäçligini giderdi. Peýgamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde näme diýär? Bismillahirrahmanirrahim. İrhamu turhamu wagfiru yughfar lakum. Rehm edin, rehm edilersiniz, geçirin, geçirilersin. Sen rehimli boldun Allah Teala hukman sana bir rehimdarlyk görkedir. Sen geçirimli bol bir ýalňyşlyk edäň ýagdaýda da, nefsini uyan ýagdaýda da Allah Teala da sana geçirimli bolar. Şonuň üçin her bir zadyň garşylygy bar edi jemaat. Gaýrat etmeli, berkirek durjak bolmaly. Şonuň üçin aýal maşgalalarymyz hem ise sabırly, kanagatly,
bir giyin düşünjeli, takwalygy önerýän maşgalasynda bir maşgalan yüzü ayal maşgala. Ayal maşgala şo zatlary düşünüp halal boljak bolmaly diýe jemaat. We ýanky Fatyma enemizden görelli alyp, näme? Garip wagtynda da sabırly, kanagatly, ýagşy niýetli bolmany başarmaly. Şonu ýaly bolsa şol garipligam giderýär, kefelinem giderýär Allahu tebaraka we taala. Şoň üçin gaýrat edeýlik inşallah. Günlerde bir gün Şeytan aleyhillâne Hazreti İsa aleyhisselama duş gelýär. Şeytan aleyhillâneň ýygyna 5 tane eşek üýüklü diýdi. İsa aleyhisselam sonra ey melgun nira varyan diye şeytanım şu eşekdäki yükleri satmana varyan diýdi. Melgundan sonra ya bu yükler eşeklerin üstündäki yükleň näme diýip ey melgun ey lagnet edilen diýip İsa aleyhisselam sonra şeytan aleyhillâne jogap berýär. Owwalky diye eşeğin üstündäki yük diye zalimlere zulm diye. Zalimlere zulm satmana varyan diye. İkincisi tekebbirlik diye. Üçüncü eşeğin üstündäki yük görüplük, dördüncü eşeğin üstündäki yük hıyanat, beşinci eşeğin üstündäki yük de hile diye aýtdy diye. Onda İsa aleyhisselam soraya bu diye yüklerini satmana varyan bolsaň bulun hıridary barmy? Bulun hıridary kim diýip soraya. Sonra şeytan aleyhillâne melgun jogap berýär. Zulmü diye padşalara satmana varyan diye. Onda tekebbirlik kime satmana varyan diýse, tekebbirliği baylara satmana varyan diýip diye. Şoň üçin elhamdülillah biz şükür etmeli. Dünyada görýänsiňiz plan yer diýip ýatladyp durmaly. Öz halkyny bilen düşünşmän halkyny zulmedip duran ýurtlar bardyr. Şolary göreňizde telewizorlarda şükür etmeli öz padşamyzyň mehribanlygyna. Biziň gelecek neslimizin arasında ahlakly, terbiyeli, beden taýdanam sagdyn bolmagy üçin nice binalar sallyryp otyr. We halkymyza gelecek neslime näme haýyrly bolsa hormatly prezidentimiz şo zatlary ferman çykaryp otyr. Halkyna merhametli. Şo zalim bolan paçany biziň üstümize getirmedi Hudaýa şükür. Öňkü prezidentimiz, şu malky prezidentimiz Allah da öneýin merhametli halkynyň aladasyny edýän. Hele şu günkü prezidentimize Allah Taala'dan özel aýratyn dua etmeli. Günümüzde köçelerde hiç saat koyup bolmaýady. Narkomanlygyň derdinden ýaňa öz howluýunda gazanyň hem duranakdy. Hudaýa şükür şol adally aradan şoň gurrun gitdi de gitdi. İş başyna geçenden halkynyň ilki esas agyr çekýän zady bolan narkomanlykmy, narkotiky ýok etmeklik üçin aýratyn gulluk açdy, oşoň garşyna görüşdi, başarılam çykdy. Iki ýeke sorasak bolmaz, iki ýeke eşdilýär adally ýöne. Şoňa şükür etmeli. Şol merhemetlikden halkynyň aladyny edýänlikden bir nişan. Şükür etmeli. Öň bir wagtymyzda aýdypdyk. Allah Taala ilm berse ilmiň gapdalyna ulumsulugy berýändir, görüplügi berýändir. Baýlyk berse baýlygyň gapdalyna tekebbirligi, görüplügi berýändir diýip. Şo baýlyga şükürhanaň tekebbirlikden hem görüplükden hem saklanmak Allah Taala beren ilmine şükürhanaňda şoňa amal edip ilmiň gapdaly bilen görüplük we tekebbirligi özüňde ýok etmäni başarmak. Şoň üçin alim ulama boluverdiňmi, baý boluverdiňmi, görüplük diýilýände tekebbirlik diýilýände gelberýär. Görüplügi de alim ulamalara satmana varyan nitdiýär. Hyýanaty da täjirlere, söwdegarlere satmana varyan nitdiýär. Terezde iýmeklik ýaly ya para verip para almaklyk ýaly şoňa meňde hyýanat täjirlere satmana varyan nitdiýär. Şoň üçin täjirlerim, alimlerim, baýlaram şol zatlarda şeytan aleyhillânedan satyn almajak bolmaly. Ayallara da hileni satmana varyan nitdiýär. Yani bu riwayatim ýatlatmagymyň esas maksady şol. Ayallara şeytan aleyhillâne hemişe gelip hilegärligi waswasa berip duran. Ärenem bir zat isleýär, ärem ay bunyň dogry däl. Halanmayan zat diýip şonu ýok diýdi. Her hile edip ärine şol işe bor diýip radily galjak bolýar. Şoň ýaly hilegär bolmaly däl. Hileni şeytan aleyhillâne size hödürlerini hileden daşda durjak bolmaly diýjem. Gaýrat edeýin. Peygamber aleyhisselam bir hadis şerifinde şeýle diýipdir: "Arba'un min sa'adetil mar'i." Bir ýigidin gowy ýaşamaklygy
bagtly ýaşamaklygy 4 sanak zatdadyr diýipdir. Bir ýigit gowy ýaşajak bolsa, bagtly ýaşajak bolsa 4 sanada hökmandyr diýipdir şoňa. Olar näme? Birlenjisi aýaly gowy, pek, wepali, zähmetkeş bolmalydyr. Ikilenjisi oğul gyýdy Hudaýy tanayan, haramdan gaçyp halaly ýapşyan gowy düşünjeli bolmalydyr. Üçüncü dosti, gatnaşyan adamlary, halal haram tanayan adamlary, Hudaýy adamlary bolmalydyr. Dördüncüsi şol ýigdiň özü irsgal gadanyan, gazanç edýän, iş söýür, ýalta däl adam, ekabir adam bolmalydyr diýipdir. Şoň üçin bagtly bolasyňyz gelse, oğlu bilen ýöne şunu söýdüm diýip şowr zatda ýapyşyp durmagynda Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? 4 sanda şunu aýaly öýlenler diýär. Birlençisi owodan diýip öýlenler diýär. Ikilençisi ay şular baý diýip öýlenler diýär. Şu zatlar üçin öýlenmeli diýiligi del, o şu dünýäde şu zatlar üçin öýlenilýär diýär-de. Owodanlyk üçin, baýlyk üçin, üçüncüsü de awraýly planlardan bolanlyk üçin. Dördüncüsü de takwa rawşy diýip, Hudaýy aýal maşgalawşy diýip, gyz maşgalaw diýip öýlenler diýär. Owodanlygyny seretmän, baýlygyny seretmän, awraýlylygyny seretmän, takwalyk üçin öýlenenlerine terbiýe diýädäke diýipdir Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem. Berekellah sana diýipdir. Takwalyk üçin öýlenjek boluň diýipdir. Şoň üçin ýok baýyny öýlenibildingmi? Owodanly öýlenibildingmi? Olara da bir öýlenmeli agyry, awraýlygyny öýlenibildingmi? Olaryň bolmaýan häsiýetlerini sabarlyca bolup terbiýelemäni başarmaly. Eger şeýsen gowgul häsiýetli öýüne ojagyna wepaly, odu bilen girip kül bilen çykyp beren aýalyň bolsa, ana bagtyarlygyň erkek ýigidin bagtyarlygynyň birlenşi gerek zat şol eken, ikilenjem şondan bolan çağalan gow terbiýelemeli. Şo gow terbiýeli halal hol, haramdan gaçan terbiýeli çağalaryň sen bagtyarlygyň kilenşerdi. Üçlenjem gatnaşan adamlaryň gowa adamlardan bolmaly. Eret fıgırlı adamlar bilen gatnaşmajak bolmaly. Gatnaşmaly şu pikirde. Şolara da gowlugy öwrederin. Şolaryň erwet ýolunyň erwetligini belki bilýän näler diýip gatnaşmaly, gow zatda görelleri bol, gow zat öwretmeklik net bilen. Soňra da näme? İşiňir, iş söýär adam bolmaly. Ay iş ýoklay, aýlyk allaý diýip öýüňde ýatmalylar. Aýalym işleýär, şol aýlyk borlay diýmeller. Günümizde şol ýaly erkeklerim tapylmandyr onak. Gaýrat etmeli diýip jemaat. Peýgamber aleyhisselamdan soraýarlar, ya Rasulullah, in gow kimdir diýip soraýarlar. Şonno Peýgamber aleyhisselam jogap berýär, in gow aýalyny, çağalaryny gahary gelen wagtyna gaharyny ýudup bilýän erdir diýär. Ya Rasulullah, in erwet aýal kimdir diýip, nähil aýallar diýip soranlaryna Peýgamber aleyhisselam jogap berýär. Hudaýyň, peýgamberiň we äriniň diýenini etmän, ärine oğlugyzyna adar berýän aýal in erwet aýallar diýip soratdy. Onda sahabalar ýene soraýar, ya Rasulullah, in gow aýal nähil aýallar onu diýär. Peýgamber aleyhisselam jogap berýär. Ýüzüne seredende gülüp bakýanyň çağalaryna ärine, her göreni gülüp bakyp görmeliler. Ýüzüne seredende gülüp bakýan, aýdan işini ýerine ýetirýän, öýüňi arasda saklayan, sen bir ýere giden wagtynda özüni, namysyny we malyny, çağalaryny erwet zatlardan gorayan aýal, in gow aýal şol aýallar diýipdir Peýgamber aleyhisselam. Şoň üçin şu aýdylýan zatlar aýallagyny inşallah gowdurlar, hasym gow bolmaklygy üçin, gelecek neslimiziň hem gow bolmasy üçin şu zatlary öwrenmeli we şoňa amal etjek bolmaly. Bir gün Peýgamber aleyhisselamyň ýanyna ýöne Rasulullah'ı ziyaret edilip Fatıma-ı Zehra enemizi alıp Hazreti Ali kerramallahu vejh hem gaynetati hem ağati hem Peygamberimiz soramana var ya bir halyk var soraşyl ziyaret edilip Peygamber sallallahu ziyaretine var ýalar. Fatıma enemiz bilen baranlaryny görseler Peygamber aleyhisselam aýallar berk bellemeli şuny. Peygamber aleyhisselam ağlap oturan. Onu Fatıma enemiz bilen Peygamber aleyhisselam soraýar. Ya Rasulullah, näme ağlap oturdyň? Näme zat boldy seni gynandyryp sen ağlamaklygyna sebäp bolup otur diýenne şonno Peýgamber aleyhisselam jogap berdi diýär. Maňa dowdahy görkezdiler. Şonno dowdahyň içinde ýanýan adamlaryň köpüsi aýallar ekeni. Olar da Allah'ın, Peýgamberiň, adamsynyň diýenini etmedik aýallar eken.
men şolary gynanýan ümmet Muhammediniň öz ümmetimin ayal bolanlaryna tawsyryň, erlerini Allah'ın rıdasını gözlerinden soň, Peygamberin rıdasını gözlerinden soň erlerini radi etsek bolsun. Çünkü erler radi bolmadymy Allah we Peygamber nerdadyr diýdi. Şonuň üçin ayalla onlarymyz gayrat etmeli, erlerini wepaly bolmaklygyň daşyna gowy hyzmat etjek bolmaly. Arnamyny saklayan ayal bolandan soň gylyk häsiýeti pesrägen bolýar. Yerine er ayallar giyin sabırlı bolmaly, geçirimli bolmaly. Ayallar da öz yerine agdybyr bolup iki taraplayıl bolup agdybyra taňrybyr, agdalany gaňrybyr diýilen fehme uyup agdybyr boljak bolmaly. Şonu Allahu Teala taňry berdi, ýani Allahu Teala'nın rahmetini, salamatyny siziň üstüňizden aýyrmaz diýdi şo. Ol İbrahim aleyhisselam ýadynda salyň, bir Hajar enemizi bir çöllükde, guur bir çöl Mekken, guur çölünni hiç bir suw adam tapylmayan ýerde İsmail aleyhisselam bilen taşlady da gaýtdy. Näme men taşlap gidýän diýmedi. Allah isleýän bolsa Allah öz gorar diýip sabr edip oturdy. Peygamber bolup ýaşajak çağa bilen men nädip bu çölüň içinde taşlap gidýän diýip gaňyrmady İbrahim aleyhisselama. Şol ärini gaňyrylmadygy üçin, sabrly bolan üçin Allah isleýän bolsa kynçylygy beren derdinen berer, derdini beren dermanyndan berer diýip bir Hajaranymy sabrly bolly. Sabrynyň netijesinde bereketinde näme gadanny? Zemzem suwu akyp dur we dünýä musulmanlary ziyaret etip dur. Bereketdämi şu? Bir Hajar enemiň sabrynyň netijesinde bolan zatdämi şu? Şonuň üçin her bir zatda Allahu Teala şükür etmek we sabr etmek, her bir zat şükür edip sabr etdiňmi pikirlenip gülüňi eýleki erwet günnäkler bilen deňeşdirmäni başarmaly. Haçan nira bomba düşürke, haçan nirden bir erwet pikirlak adam el avtomatyl çykar kadyp gije unnýet arkyň gezip börsiňiz, aladaňyz barmy? Ýok. Şonuň üçin watanyňyzyň, ýurduňyzyň azuda parahatlygyna şükür edip, ojoňyzyň arasda ahlakly bolup ýetişmeklik üçin siz gayrat etmeli. Esasy erkekler aýallaryňyzyň, çağalaryňyzyň gowy ýolda bolup erwet ýoldan gaçmaklyklaryna siz nomor bir jogapkärsiňiz. Gayrat edeli inşallah. Günümüz halymyz gowy. Öňkü döwürlerde iň baý adamam, baý bolsa da, puly känem bolsa, şu günümizdäki ýalyk nygmatlary saçagyna, öz desterhanyna sergiläp bilenak. Emma bir ortaça ýaşaýan adam, ýa garibra adamyň sadakatyna barsaň, ortada näme nygmatyň hemmesi bardyr. Pulun olanında da şol näme nygmaty Allah Taala'nın nesip etmesi gerek. Şonu ýaly bolelin, gowulna ýaşaýak, şo bolelin gowuluklaryň hödüýünü görmeklik üçin hem asuda parahat ýurtda ýaşaýasmy? Şol parahatlyň asudalygyň dowamatynyň dowam bolmasy üçin gije gündüz Allah Taala'dan ýurdumyzyň, halkymyzyň, ýurt başlarymyzyň gowulugyny dilep durmaly we şo gowuluklaryň dowran sürmesi üçin hem gelecek neslimizi arasda ahlakly, ters akidelere uyman, şol asudalygy, şol parahatlygyň soňuna ertirip, şol asudalygy, parahatlygy bozjak, erwet düşünjeli adamlardan saklamaly gyýda ogullarymyza Bıraç ala dedim, nira var ya, kimin yanına var ya, nehil adamlar bilen oturşya, nehil akidedaki adamlar bilen gatnaşya bir iydarlamalı, bilmeli. Vah beylekenne deyip, son akçekenin hayırı yok diyeceğim. Gayrat edeylin. Maşgalamızın hemme taraplıyın gowu yetişmekliği üçün, Türkmen milliliğimiz, atavava deyip desturumuz, Türkmen milliliği şu atavava deyip destur, şu musulmançılık şu. Çünkü Türkmen öz deyip desturunu, milliliğini %100 İslam dininden alıyor. Gayrat edelim inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.